Bäşlenji jelese Mektubaty Imam Rabbani rahmetullahi aleyhden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Imam Rabbani rahmetullahi aleyh şahsiýeti ki Jahany Yslamda, musulmançylykda ony tanymaýan adam diýseň ýok. Musulman atly bolsa, ganymat agahysy bolsa, Ymam Rabbani rahmetullahi aleý, Şeýh Ahmedi Serhendi rahmetullahi aleý bilen umumy suratynda aşnaýysy bar. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý özüni mutekelliminden bilýär. Ulamaýy mutekelliminden bilýär özüni. Ýöne ulamaýy mutekellimden bolsa-da, sofçylykda, hasdan has-da Nakşbendi sofçylykda zatda bir ýerde tulany has bir şuň hakynda bir şony ösdürip-de, pişreft berip, şol nä suratynda dogry, nä suratynda dogry däl şolary açyklap aýdyň. Nädekem 27 nji mektuby ştada Hajy Ahmet diýip birine bir nama ýazypdyr. Elbetde muň namasynyň mezmun näme geçenki jelesede geçdi. Dördünji jelesede şuň namasynyň üstünde gürrüň etdik. Ymam Rabbany rahmetullahi aleý şi Mektubynda şu namasyna öz namasynda öz muritleriniň birine Haja Amek diýen adama nama ýazyp, Tarygy Nagyşbendi topçulykda şoň derejesi, magamy nagadar göňdeliginiň hakynda gürrüň etýär. Näme gawlykla başynda diýýär. Onsoň soram şu tada diýipdir ki, Nisbeti ma fowga heme nisbet hast diýýär. Biz diýýär Nagyşbendi topçulykda diýýär biziň nisbetimiz. Nisbet diýýäni Allah Taala bilen ynsanyň arasynda bir taalluk bar. Allah Taalaň tarapyndan ynsana bir taalluk bar, hiç bir lähze ynsandan gat bolmaýar. Şo şo gat bolan ýerinde adam näme etjek bilýäňmi? Gülen ynsan ynsanlygyna galjak däl. Biziň janymyz, biziň kalbymyz, biziň ruhumyz, biziň rawanymyz her lähze Allah tebarek we taala şuny aýlap dur. Emma bu tarapdan bendeden-de Allah tebarek we taala bir nisbeti gerek. Nisbet diýen näme? Bir ýüregiň ýagtylygy. Bir Allah taala bilen bir taalluk. Hudaý taala hakynda seň ýüregiňde bir bir ýagtylyk gelmeli. Ki sen her wagty, her zamanda Allatagala ýadyňa düşüp durmaly. Şoňa näme diýerler? Nisbet diýerler. Nisbet diýeni agahi. Nisbet diýeni şol bir Hudaý Tagalaň huzuryny ehsas edip durmaklyk. Nälekem biz ýapýança göze, derrew gyzgyn diýdim men bilýän. Meň gulaklarym gyzyp barýar diýdim. Peş gaty gataşylan bolmaly diýdim. Şu etiň näme etýär? Etiň ehsas etýär. Gyzyp dur içer diýer-de. Soň gapylary açman durdy, soran ne, ýapasaň-da boljak diýdiler. Näme esas edýär şuny? Et esas edýär. Eýni şol et esas edişi ýalak, ynsanyň ruhy, rawany-da eger Allatagala bilen me'nus bolsa, zikri bilen me'nus bolsa, Kelamullah bilen me'nus bolsa, ýeni şoňa ünsüni berse, Kurana ünsüni berse, namaza ünsüni berse, zikre ünsüni berse, Tilawata ünsüni berse, şu Allatagala bilen bendäň arasynda, bende bilen Allatagalaň arasynda bir nisbet, bir agahi, bir huzur tapylýar, sen şo görmez gyzgyny aňlaýşyň ýalak, görmez sowgy aňlaýşyň ýalak, görmez ýeli aňlaýşyň ýalak, görmez derdi aňlaýşyň ýalak, görmez ajykmany aňlaýşyň ýalak, görmez ganmany aňlaýşyň ýalak, şol görünmez Allah tebarek we taala ki öz hakynda Kuranda La tudrikul absar Gözler ol Allatagala görüp bilmeýär diýýär. Şu gözi görünmeýän Allatagala seň ruhuň rabanyň bilen sen şony doly ehsas edip durýar. Sahabalar şu porunmyşdykle Allatagalany ýatlamaklykda Sure Maidanyň başynda gelýär-de, Ala innahum yasnuna sudurahum liyastahfu min Ala hina yastagşuna thiyabahum ya'lemu ma yusirruna we ma yu'linun Ela hine ýestagşune thiýabahum, Sahabalar aýak ýola zada gidenlerinde, şu Allah Tagala görüp dur diýip danda bir ýygrylýarlarmyşdyklar. Haýa ederlermişdikler, şerm ederlermişdikler. Allah Tagala aýaty Kuran inderdi ki, beýle bir zada zarurat ýok. Sen eginbaşly bol, eginbaşsyz bol, her bir ýagdaýda bol, Allah Tagala sizi görüp dur, bilip dur. Allah Tagaladan haýa etmeklik näme bilen bolýar? Günäsinden gaçmaklyk bilen bolýar. Diýenine görä bolupdyr diýeninden ters etmesizlik bilen bolýar. Allatagala haýa şo bilen bolýar. Bi. Egin-başyňy batyranyň bilen ol Hudaý Tagala içinden daşyndan habar bar. Sahabalar Allah Tagala bilen şeýle bir keýfiýete gelipdirler diýýär. Şoňa näme diýýär? Nisbet diýýärler. Allah Tagala bilen nisbetiň bolmaklyk. Her kim öz ýagdaýyna görä Hudaý Tagala bilen bir nisbeti bolýar. Şony aýtýar maňa Rabbany Rahmetullah. O taramda diýýär menzur az nisbet huzura agahi hassan diýýär-de. Huzur diýýär wa. Ýa nisbetden menzur näme? Agahiň, Allah Tagala huzuryň bolmaklyk. Ýaňy gürrüňiň başynda aýtdym-a men ýaňky zikir başlamaka. Şu günki musulman şform bolugly, şu wagt şu jemde dursa men. Men dol Kamran, Kamran, Kamran diýip dursam, men Kamran gözüň öňünde, Kamran meň ýadymdan çykmaýar. Abdülhamid diýsem Abdülhamid ýadyma düşýär. Emma Allah Tagalanyň ýady şygadar ynsan musulmanyň kalbyna gyflat gelipdir illa maşallah ki Kuranda Wallahu ala kulli şeýin kadir diýip okaýar. Allah her bir zada kadyr diýip okyp barýar Allah Tagala ýadyna düşenok. Wallahu bima ta'maluna basir diýip dur. Wallahu ala kulli şeýin şehit diýip dur. We huwe ma'akum eýnemâ kuntum. Şu bolan Hudaý Tagalaň kelamyny okyp barýarka, düşünýän-de bolsa, şu Allah Tagala ýadyna düşenok. Näme bar? Nisbet ýok. Ýa näme ýok? Nisbet ýok. Allah Tagalaň huzury ýok ýani. Onda şu Tarygy Nakşbendiden, şu Kurandan, şu üçgünlüklerden, şu üýşmeleňlerden maksat näme? Biz Allah Tagala bilen bir nisbet tapaýly. Otam ta diýýär, Huzur ki nezdi şa muteber est, huzury bigybat est ki tabir azan be ýatdaş nemuden. Allah Tagala ýatlamaklyk indi her kimde bir bolýan zat-da. Her kimde hem wagtly wagtly Hudaý meni görüp dur diýip, günäni terk etmäň bar, ýa şoparym bar ahym, taat etmäň bar, Allah görüp dur diýip bar ahym, ýalandan gaçmaň bar. Emma biziň diýýär menzurymyz nisbetden diýýär, bir zat ike diýýär, aslen diýýär, Bigeýbet her wagt her zaman ella maşalla belli belli wagtda bolmasa zol Allatala ýadyňa tutdurmaklyk diýýär. Biziň maksadymyz näme diýýär şol diýýär. O şeýle bir Hudaý Tagalany ýatlamaklyk diýýär, şu form bir geň zat bolugul diýýär. Ki diýýär şu Tarygy Nagyşbendiň özünde-de ulakan ulakalarda aýdaňda diýýär, inkar etse damaly diýýär, beýle bir zat bolarmy diýip aýtýar. Halbuki bolýan zat şol. Olam şu zada görä-de, indi şu wagt fukahaýy kiram, biziň Hanefi mezhebiň ulamalarymyz bar. Ymam Azam rahmetullahi aleýh şägirtleri şu ahkamy zahyry çykarmadan çürim, hamana talagyň hokmuny, nikaň hokmuny, gosluň hokmuny, dähretiň hokmuny, muhtelif muamalatyň hokmuny Kurandan, hadysdan çykarmadan çürim näme düzüpdirler? Usul düzüpdirler. Usul düzüpdirler. Kurany diýipdirler, hadysy diýipdirler, ejmaýy diýipdirler, kyýasy diýipdirler. Bir çarçuw düzüpdirler. Kuranyň öz üstüne dört däne istilah getiripdirler. Kuranyň öz üstüne. Ki Kuran aýawal ahym şi işaratun nasmy. Aýat dilalatun nasmy. Şu forum muhtelif elfazlardan istimal edip, fukahalar Kuranyň şerigatyň zahyr hökmüni etmek üçin näme düzüpdirler? Usul düzüpdirler. Eýnen şo dogrusynda sogapçylykda-da şol ynsan Allah Tagalaň aýtýan ähkamatlaryny dogry huzury agahi bilen Allah meni görüp dur diýen ýagdaý bilen etmeklikden çürim ýaşamaklykdan çürim oňa-da bir düzgün düzüpdir oňa näme diýerler? Towçylyk diýip aýtýarlar diýip. Düşündirip bilýäňmi? Ähkamy zahyry ýetmeden çürim Kuran hadysdan şu başga usuly hanefi mezhepde bar şuny Allah Tagalaň kelamynda görünip duran zat ýok. Hadyslarda görnüp duran zat ýok. Belki bärde fukahalar şu Allah Tagala bilen pygamberimiziň hokmuny afa-aşgär etjek bolup farz näme, wajyp näme, sünnet näme, mustahap näme, şularyň her haýsyna bir kaida, kanun goýupdyrlar özleri. Kaida, kanun goýupdyrlar. Eýnen şo suratynda şo hökümleri benehbi ähsen bir batyny keýfiýet bilen, lillahiýet bilen, hulus bilen jaýyna getirmek üçin näme edipdirler? Sogapçylykda-da bir düzgün düzüpdirler. Şoňa näme diýerler? Tasawwuf diýilýär. Şoňa näme diýerler? Ihsan diýip aýdylýar. Şu magamy ihsany ýetmek üçin şu zady düzüpdirler. Olam ýaly kem Şahwelilla Dehebi rahmetullahi aleý sada Meşaýyhy Nakşbendiýede diýýär, şu hemişe Allah Tagalany sen hazyr nazyr bilip görüp durmaklykdan çenli diýýär, bir istilahatlary bar diýýär-de. Bir has dersleri goýupdyrlar. Has bir düzgünleri goýupdyrlar. Şo düzgünler biziň ýaşaýşymyza gelse, hemişeden Hudaýtagala ýadyňa düşüp durmaklyga sebäp bolýar. Her wagtda. Awalkysy näme? Onda awalkysy diýýär, Huş der dem diýipdir. Bir ders şi. Düzgün düzüpdirler-de. Kuranda zahyr görnüp duran zat ýok. Onda nezer per gadem diýipdirler. Sefer der weten diýipdirler. Halwet der enjemen diýipdirler. Ýat kert diýipdirler. Bazgeş diýipdirler. Nigehdaş diýipdirler. Ýatdaş diýipdirler. Sekiz däne ders başlada, şu sekiz däne zady sen eger ýaşaýşyňda şuny gözüň astyna alsaň, Sen her wagt her zaman Allah Taala ýadyňa düşüp durmaklyga bir düzgün şu. Awalky näme? Ki geçen dersde geçdi. Huş der dem diýen. Fe ma'nahu et-teyakkuz fi kulli nefesin. Her wagt her zamanda Allah Taala meni görüp dur diýip şu fikirde bolmaklyk diýýär. Boljak zatmy ýa koronada gördük-de. Koronada şuny gördük. Korona göze görnene millet başyna gaý deskeş geýip Mask urup, elinde görseň mana häki ýaňkylerde näme, zitdi hünükülerden gafyň dessesine urup, oň dessesine urup, o ýene bir zat edip, ýene zat öwürläp ýör, elini ýuwup, başa gaýlyk näme bar, şu göze görünmeýän bir bela geldi, şo beladan gorkup, gije-gündiz şony haýyr-heläk bolup gezip ýörler. Toýa barmaly näden, ýasa barmaly näden, oňa barmaly näden, muňa barmaly näden. Salamlaşmaly dädem bir zat bilen gözel bir entejik bir meriçilik hakynda şo meriçilik başymyza gelamasyn diýip nagadan 24 sagadyň içinde tedbirler düzüldi. Çyn hudaýlykly boljak bolsaň Allatagala bilen bize nisbet tapyljak bolsa awalky näme huş der dem diýe. Ýöne her wagt 24 sagadyň içinde Allatagalanyň aýtýanyny rezaýetini gözlemeklik gerek. Her wagt her zaman 24 sagadyň içinde. Ozam Oňa sofylar näme diýerler? Sofyda at goýupdylar, wukufy zamany diýerler şoňa. Huş derdeme bar-a. Näme? Wukufy zamany. Her wagty zaman, her wagtda Allatagalaň nazaryny, rahmatyny ýadyňa salyp durmaklyk, gahry-gazabyndan gorkup durmaklyk. Kepläp duň Hudaý Tagala ýadyňa tutsun. Iýip duň Hudaý Tagala ýadyňa tutsun. Içip duň Hudaý Tagala ýadyňa tutsun. Her wagtda Allatagala ýadyňa salyp durmaklyk. Näme Kurany ýadyňa saldylar? Mysal bolanda gowy bolýar-da bir zat şeýle dälmi? Nagda Kurandan gorkdular. Haýsy-ýak boldy däl millet? Munda-da şeýle. Her wagt, her ýerde, her zamanda, 24 sagadyň içinde şu Allatagala razymy, razy dälmi? Şuny etsem razymy, razy dälmi? Beýtsem razymy, razy dälmi? Zor şu gözüň astyna almaklyk. Şu näme etýär adamzady? Şu adamzady Hudaýtagala ýadyňa düşüp durmaklyga sebäp bolýar. Kuranda Sure Haşrda gelýär, Allatagala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanalar, ittakullah, Allahdan gorkuň. Weltenzur nefsun ma kaddemet ligat her bir adam, her bir zenan, her bir nefsi ertisine gözlesin, näme teýýarlady diýýär. Wettakullah ýene Allahdan gorkuň diýipdir. Innallaha habirun bima ta'malun Bişek Allah Tagala siziň etýän işiňizden habarly. Habarly men diýip duran Allah Tagaladan Weltenzur nefsun ma kaddemet ligat Gözlesin her kim ertesinden üçin näme teýýarlady diýýär. Ertesinden üçin näme teýýarlady. Ozam awalky ders şu. Huş der nem boldy? Huş der dem boldy. Her wagt her zaman Hudaý Tagalaň görüp dururlygyny ýadyňa salyp durmak. Ikinjiden nezer ber gadem diýýär. Nezer ber gadem diýen näme? Fe ma'nahu enne salik yejibu aleyhi en la yenzura fi hali meşi illa kademeyhi we la fi hali kuudi illa beyne yedeyhi diýipdir. Musulman ýörýände oturanda daş töweregini gözlemesin diýýär-de. Belki gözüni şu aýagynyň aşagyny gözlesin diýýär. Otyrka-da öňüni gözlesin diýýär. Nämeden üçin? Sen şony daş töweregiňi gözleseň, oň öýi, oň ýurdy, oň ýene bir zady seň pikriň Hudaýtagalaň ýadyndan gapyl etýär. Azyndan az näme bolýar öňüňden günäkärçilik bir hamana yslama görä ýaşaman ýeren musulman-da könek daraň diýlen zenana gelse, seň näme etýär? Seni weswese etýär. Pes onda ikilenji gadam ýeke Allatagala hemişe biziň ýadymyza düşüp dursun, Hudaýtagala bizden nesbet tapylsyn näme? Näme boldy? Nezer ber gadam. Kelläň etek edip ýörimeklik. Kelläň etek edip ýörimek. Sünneti Resulullah aleyhisselam. Ýöriýeňde, no, daş töweregiňi gözäp durma. Näme üçin daş töwerekde zargy barkän? Daş töweregiňde awadan-awadan jaýlar bar. Adam näşükür desse damaly. Awadan maşyn bar, awadan motor bar. Ondan nazar bir gadam gözüň etek edip ýörimeklik, oturan ýerinde şe öňüňe däp her wagt her zaman Allah Taala ýadyňa salyp durmaklyk, azyndan az näme bolýar? Gözüň namähremde saklaýar. Bu gözüň namährem saklasa näme bolýar? Seniň ýüregiň hem salym galýar. Şol awwal adamzadyň gomrahyty weswese bolmakdan nirden başlaýar? Başda nazratun, öňünçä göze barýar. Ondan soň näme bolýar? Nazratun feselamun. Yzyndan salama barýar. Soňra fekelamun, soňra kepleşmeklige barýar. Soňra näme bolýar? Feliqa. Femew'ide, soňra karara bolýar, soňra yzyna mülagata bolýar diýipdir. Biz onda awwal näme boldy? Huş der dem. Ikilenji nezer bir gadam. Her wagt her zamanda şu gözüň aşygyňy gözläp ýörimek diýen. Öwüň öwüň gözläp ýörimek. Oň hadysda-da gelýär şu mana. Şuny ulamalar, ähli tasawwuf, hakkany sofylar şu her wagt her zamanda Allahy ýadyňa salyp durmaklygy hadysdan çykarypdyr. Pygamber Hudaý näme diýýär? El keýsu men dane nefsehu. Akylly adam ol bir adam zol öz nebsini hesaba çeksin diýýär. 24 sagadyň içinde zol özüni hesaba çek. Men şu gün näme etdim? Men şu gün kimiň göwnüne degdim? Kimi gybat etdim? Kime töhmet gurdum? Nirede aldadym? Näme etdim? Bilýäňmi? Şu zor özüň hesaba çekmeklik, Wal ajizu, o hem öz nebsini hesaba çekip, ölümden soňra taýýarlyk görmeklik, akylsyz adam ol bir adam ýeke öz hahyşatynyň yzynda Sümme temenne alallah, ýene Hudaýdan hantama diýýär. Pes onda şeýtmeklik gerek ýa. Nezer ber gadam. Hazreti Omar radyýallahu anhu menberde diýermişdi ki, özüňiz hesaba çekiň, hesap çekilmeden öňünçä diýermiş. Öz ämallaryňyzy çekiň, ertir kyýamatyň çekilmeden öňünçä diýerlermiş. Özüň Hudaý Tagala arz ediň, näme etdiň Hudaý Tagalanyň üçin, Hudaý Tagala ertir kyýamatyň arz bolmadan öňünçä diýermiş. Ikilenji ders şu boldy. Üçünji näme? Sefer der weten diýipdir. Huş der dem, nezer ber gadam, üçünji näme boldy? Sefer der weten. Sefer der weten diýen näme? Fe ma'nahu el-intikalu min es-sifatil beşeriýe el-hasise ila es-sifatil melekiýe el-fadile diýipdir. Teleki gylyk-häsiýetleri aýryp, gawy gylyk-häsiýetleri ýerine getirmeklik. Adamzatda muhtelif teleki gylyk-häsiýet bolýar. Şolary öz ýagdaýyňdan barlap görmeklik. Feýejibu ales-salik, ol ýeke Hudaý diýip gelipýä, şol adama wajyp, en ýetefehhese an nefsihi diýipdir. Öz nefsinden habar alsyn diýipdir-da. Öz içersinden habar alsyn. Nämäň habary? Hel fihi bakiýetu hubbil halk, Ýüreginde halkyň muhabbeti barmy Hudaýtalaň muhabbetiniň mukabylynda? Özünden habar alsyn diýýär-de. Hamana diýanatda enäni kärek gowurýarmy ýa Hudaýtalaň kärek gowurýarmy? Aýalyny kärek gowurýarmy ýa Hudaýtalaň gowrak gowurýarmy? Ogluny kärek gowurýarmy ýa Allatalaň kärek gowurýarmy? Mamlaň kärek gowurýarmy ýa nämäň gowurýarmy? Hudaýtalaň gowrak gowurýarmy? Beter muhabbeti nire? Özünden habar almak gerek. Hamana näporum? Fe-izâ arafe şeý'en min zâlike, Osam diýe her wagt diýse aňlaha diýe ştada diýe men diýe şinde kärek gawarýan diýip diýe. Onda men iste'nefet tewbe diýipdir. Onda diýipdir tobasyny öwrülär diýipdir. Ýa Allah meni bagyşla. Ve alime enne zâlike senemuhu diýipdir. We bilsin şol iki şol Hudaýdan galyp durşa näme? Şo meň botum şo diýip aýtdy. Şu boty döwmeli diýýär. Hamana sen şu wagt ferezen illa Hanefi mezhebe görä Ýaş zenana erki adama, ýaş zenana ýaş erki adama salam berse, almaly däl. Ýürekden waleýkimessalam diýmeli. Ýaş jawan oglan ýaş zenana salam berse, o-da almaly däl. Ýürekden waleýkimessalam diýmeli. Şony alsaň näme bolýar? Alsaň şerigat boýunça dogry däl. Namährem-de, gürrüň namährem bolsa-da. Ýaşuly zenana bolsa, haman 75 ýaşapdyr. Saňa salam berýär, alanyň aýby ýok. Ýaşuly erkek adam bolsa, ha? Ýaşuly erkek adam bir ýaş jawan heleýe salam berse-de, salam berse alsa aýby ýok. Hatda özünde mutmain bolsa elleşse-de aýby ýok. Emma ýok, bärde sen şol şerigatyň bir hukmy-da, ýaş zenana saňa salam berýär, ştada sen şerigatyn hukmyny raýat edilmän utanyp şoňa waleýkimessalam diýseň, sen ştada näme etdiň? Allah Tagalaň rezaýetiniň mukabylynda ony goýup mahluga taby bolduň. Şonda şu näme diýýär? Wa alime zalike enne zalike senemu, şi meň botum diýip düşünsin şu sada diýýär-de. Häwede men şu sada Hudaý Tagalaň rezaýetini gözlemäni mahlugyň rezaýetini gözledim. Onda şi mahluk näme? Şu sada bot şi. Şmeni kemany töweregimde dogtarhanadyr, çykanymdyr, agamyň gyzydyr, daýzamyň gyzydyr, şular eke meň daş töweregimde awal men kepleşip berenmişdigim, bilmeýänmişdigim, indi bilipdirin. Indi men şulaň göwnüni görmeden çynym şerigat depelesem, we alime enne zalike, şy bot diýip düşünsin şuny ýa-da şu sada şu boty döwmeli, näneňe dädeňe oglanlaňa aýt, agam mundan beýläk şular maňa salam bermesin. Gyn görýäňmi? Gyny pyçak bilen görsün. Gyny görýär diýýär, türkmen gyny pyçak bilen görsün. Görse görsün. Hudaýdan göwnüde däl. Eger ştada şoň rezaýetini gözlesek, Alime enne zalike, şi meň botum şu diýip aýtdym. Şu bot diýersi. Summa ne? Ondan soňra summa ýekul la ilaha illallah. Soňra la ilaha illallah diýsin diýýär-de. Ki meň inim elahym Allah, meniň halykim Allah, meniň hakimim Allah, ştada şuny men elah tutmaýan diýip diýýär. Soňra näme? Ýagny nefitu an kalbi eş-şeýil fulani, falanyň muhabbetini, ki şoň muhabbeti Allah Tagalaň muhabbetinden göňe çykyp dur, Hudaý Tagalaň hökmüni muhabbetini döwdürip dur, şerigatyň hökmüni döwdürip dur, şony ýüregimden nefi etdim, we esbettu hubben lillahi mekanahu, Allah Tagalaň adyny, muhabbetini men şoň ýerine oturdym diýip diýýär, şu suratyny özüm barlap görsün. O şupurum diýýär, zor yzarlap durmaly diýýär. Her kim özä ýüregiňde Allatagalaň muhabbeti kämi, ýa mahlugyň muhabbeti kämi biljek bolsaň, 24-nji aýat, Sure-i Tawba barda oky, Allah Tagala sekiz däne duzak gurupdyr. Şu sekiz däne duzak her gaýsy gawy zat. Beter gawy zatlar ha bular. Gurşaňda-da şöyle gerek. Meridäňde-de şöyle gerek. Toý etjekde bolsa şöyle gerek. Ýas etjekde bolsa şöyle gerek. Ýaşajak bolsa şöyle gerek. Mähebbet-de bolsa şöyle gerek. Şöyle gerek. Emma şumy ýetekki zadyň mähebbeti şerigaty debel etjek bolsa, Allah Tagala terk etdirjek bolsa, şolaň mähebbetini biz terjih berip şerigaty depelesek, Hudaý Tagala Kuranda tehdit etýär, gorkuzýar, näme diýýär? Gözeşiň menden azabym bilen gelerin we siz pasyk diýipdir Hudaý Tagala şurada. Pasyk diýen näme? Meň aýdandan çykygsyz diýipdir. Bir bolýar halk saňa gowy diýýär-de, palany gowy oglan. Bir bolýar Hudaý Tagala gowy diýýär saňa. Halkyň gowy diýen bilen gowy bolma bolsa, Onda pygamberimiz-de gawy bolup başarmaýar. Şon şo biziň pygamberimiz gawy bolmaýan beter eken. Halkyň gawy däl diýen bilen bir adam gawy bolmaly däl bolsa, biziň pygamberimiz şo ýamanlaýan beter eken. Älehiniň film de bejerýärler bilýäňmi? Pygamberimiz pygamber bolup gelende nägadar ýamanladylar şony bilýäňmi? Ondan şo tekgir däl duzaklaryny sanap bereýin. Allah Tagalaň muhabbeti şu zatlary döwmek bilen gelýär. Her bir ýerde şu sekiz zadyň haýsy biri Hudaý Tagala hokmuny döwdürse, sen bil, botçy. Şu bir botçy. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum we amwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kesadaha we mesakinu tardawnaha sekiz zat şu. Ahabba ileýkum minallahi we rasulih We jihadin fi sebili feterabbasu Allah tehdit edýär şurada. Gözleşiň onda diýýär. Näme çekýär Allah? Feterabbasu hatta ýa'tiyallahu bi emri. Allah men azabym bilen gelerin diýýär. Soran-da fetwa beripdir. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowma diýýär, towfyk bermer diýýär. Fasyk diýipdir, eger sekizden geçmeseň. Sekiz zat näme? Sanap bereň o-da. Kul in kana abaukum aýt Muhammed Mustafa ummatyňa aýt. In kana abaukum eger atalaňyz We ebnaukum, oglan-uşaklyňyz, we ihwanukum, doganlaryňyz, we aşiretukum, taýfaňyz, we emwalun iqtaraftumuha, ýygnan mallaryňyz, we tijaretun tahşewne kesadaha, ol bir tijaret ýeke dükän bolsun, her bir zat bolsun, gorkýaňyz şuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tawrzawnaha, owadan-owadan jaýlaryňyz, we ezwajukum, zenanalaryňyz. Ahabbe ileýkum minallahi we rasulih, şu sekiz zat siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa, mähbubrak bolsa, minallahi we rasulihi, Allah bilen pygambaryndan, we jihadin fi sebilih, Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolaňda, şu sekiz seň öwelende öňüne aýlanýar, şu sekiz zat seni alyp galasa, feterabbesu, pes gözeşiň diýýär Hudaý Tagala, hatta ýe'tiýallahu bi emrih, Allah men azap bererin diýipdir. Soňra fetwa beripdir, Wallahu la yehdil kawmel fasikin, Allah fasyk kowmy hidaýat etmez diýip. Şu tekgideni bot başlady. Şular öz ýanynda gowy zat, Äbäukum, atalamyz, ataň saňa şerigata ters ýürdi. Äbnäukum, oglan-uşagyňyz, ýa oglan-uşagymyz şerigata ters etdirjek bolýar, toýunda bir zat. Ihwanukum, doganlarymyz başga bir zat diýýär. Azwajukum, zenanlarymyz başga bir zat diýýär. Aşiretukum, taýfamyz başga bir zat diýýär. Emwalun iqtaraftumuha, Hudaýa görä boljak bolanda, mal, mülküň azaljak bolýar. We tijaretun tahşawna kesada, Hudaýa görä boljak bolanda, müşderiň azalýar. We mesakinun tardawnaha, gowurýan jaýlaň bar, öýüň belläp durlar, bir zat edip durlar. Şu sekiz zat Hudaý Tagalaň hokmunyň öňüne geçjek bolsa, her bir gaýsy bolsun, şularyň her gaýsy bir bot, baýa içini döwmeli. Men aýtýan näme? Allama näme Şah Weli Rahmetullah näme diýýär? We alima enne zalike sanamhu. Bilsin şo diýýär, şu şu bot şoň diýýär. Bilýär. Şu zaman öten soň aýtdym, men botla fark etdir diýen. O pygamber wagtynda bot barmyşdyk, daşmyşdyk da. Bu zamanyň botlary janly. Ne janly. Şu janly botlary Allah tarapyn rızaýatyny döwmeli. Ho göter göter vur ha vur. Ýok, jan süýji boluň, ýumşak boluň. Keplemeklikde gawşak bolmaly däl, ýöne etmeklikde. Jan bagyşla diýde dur. Başarmaýan men diýde dur. Şerigata tertidedir. We hiç onma, eger her kim şeýtse bar-a, her kim şeýtse, ştekki zady Allah Taala razy bolsun diýip döwse, narza etse milleti, Pygamberimiziň wädesi bar. Näme diýýär? Men iltemese rizallahi bi sahatin nas. Her kim Allah Taalany razy etjek bolup, adamlary narza etse, halk näme, maňa näme, narza bolsa bolsun, ene, ata, dogan, gardaş her gaýsy. Narza bolsa bolsun diýip, Allah Tagalaň rezaýetini gözlese diýýär, Razyýallahu anhu, sahabalara gelen zatçy, Allah şol adamdan razy bolar. Ondan soň näme? We arza anhu, ha, narza edenleň bar, Allah olary razy etjek diýipdir özi. Kim etjek? Hudaý etjek diýipdir. Emma ýok, her kim beýle bolsa. We men iltemese rizan nasi bi sahatillah. Adamlaryň razyçylygyny gözleýär. Şerigat depelär. Näme bolar diýen? Sahitallahu aleyh. Allah Taala narda we eskata her razy etjek bolarlaňmy? Allah hemme narda eder. Ondan şo taýdan ýürekleri ýaradan şol, ýürekleri gurduryp duran şol, şu ýürekde hemme zatda mesela Allahyň muhabbeti bolmaly, biziň nesbetimiz Hudaý Taala şol gawy bolmaly, Hudaý Taalaň tersine her ýerde şo bize many boljak zat, şo biziň botumyz şo Hudaý diýip şo boty döwmeklik gerek inşallah. Ondan soňram näme? Näçede ders boldy? Owal başda näme boldy? Huş der dem. Her nefesde Hudaý Taala ýatlamakdyr. Rezaýetiňi gözlemekdir. Nezer ber gadam gözläňde gözüň aşagyny salyp ýörüýmekdir. Sefer der weten öz wujudyňdan teleke gylyk-häsiýetleri çykarmaklyk. Näme teleke gylyk-häsiýet? Eçerden söýýän zatlaň bar. Şo söýýän zatlaň şerigata ters bolsa, şony döwmeli. Gururyň barmy hamana? Gururyny döwjek bolsa näme bilýäňmi? Öňçä salam bermeli. Tanyýan tanymaýanyň öňçä salam ber. Kiçjik bolsun, ulakam bolsun, meger belli, ýaňky aýtşyma belli bir adam eken salam bermeli däl diýipdir, oň gürrüňi parh etýär bilýäňmi? Öňçä salam ber, gururyňy döwmeli. Biriniň hakyna ýalňyşypdyrsyňmy, baryp şoňa bagyşla diýip. Şu zatlar baýat biziň sefer derbeten şi. Öz içeriňden teleke gyl-häsiýetden gawy gyl-häsiýeti ýazmaly. Şeýdip biz kemala ýetmeli. Soram näme, halwet der enjemen diýipdir. Bu näme? Femagnahu en ýeştegile bi kalbihi bil hak fil ahwali kulliha mined dersi wal kelami wal ekli weş şurbi wal meşi. Her wagtda dost Allahdan ýazgaryp dursun diýýär. Her bir zatda. Allah razy bolsun diýip etsin. Hamana sen şu wagt menen men bir liman suw getirip berdi-de, şu suw aňyrdan guýjak bolanda Allah razy bolsun diýip guýsun şuny. Getirip berende Allah razy bolsun diýsin. Köwşi beýläk öwürýäň Allah razy bolsun. Kündük doldurýaň Allah razy bolsun. Ussadyň öňünden galýaň Allah razy bolsun. Birine salam berýäň Allah razy bolsun. Hatda birini urşaňda-da Allah razy bolsun. Birine bermeli bolýan berýärsiň Allah razy bolsun. Bermeýärsiň çünki bedgat harç etjek bolýar Allah razy bolsun. Hiç zady gözlemeli halwet der erjemen he enjemen her wagt her zaman näme bilýäňmi? Dest bi ýar-ow, dest bi kar-u dil bi ýar diýerler. Onda Şah Nakşbend rahmetullahi sorapdyr, hiç hili bir zat bolarmy diýipdirler. Ki eliň işde bolsun da Allah ýadyňa düşüp dursun. Bolarmy şeýle onda Kuran olsun, Kuran okydy diýýär. Rijalun la tulhihim tijaratun we la beý'un an zikrillah diýip diýýär. Adamlar bar ýa Hudaý Taala ki zenanlardan çopan bolup başarýar. La tulhihim tijaratun we la beý'un olar gafyl etmeýär tijarat ýa aluw-satuw an zikrillah Allanyň ýadyndan. Şeýle bir adamlar bar diýýär. Şeýle bir adamlar bar, her wagt her zamanda Allah Taala ýadyna düşüp durýar. Ondan soňra ýatkert diýýär. Ýatkert diýenler näme? Şu öz morşidiňden, pirinden alan zikriň bar, şondan Allah Taalany ýatlap durmaklyk we-de Allah Taalanyň ady bilen Allah Taalanyň ýady üýşmeli. Ýogsam ol atdan täsir gelmeýär. Allah Taalanyň ady bilen Allah Taalanyň ýady üýşmeli. Ikisi bile bolmaly. Ber zaban tesbih we ber dil gabykar. Inçeden tesbihi keýdaret eser diýýär. Dili bilen Allah subhanallah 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 diýip ýa, o namysyň özi ýü subhanallah diýýär, o bir hem özi. Subhanallah diýip halkyň namysyň özi. Tesbih aýdyp du, bolýarmy? Bolsa günä ýerde otyr. Tesbih aýdyp otyr, şerigatda ters ýerde. Ber zaban tesbih, ber dil gawy har. Inçeden tesbihi keý daret eser. Bu bir dersimiz näme bol? Ýat çak. Her wagt, her zamanda şol öz murşidinden, pirinden alan dersi zol şonda Hudaý Taalany huzur bilen Allahdan ýatlamaklyk. Hajy Nakşbendi rahmetullah aýtdyr-da, Menzure zikr anaski kalb hembare ber sifete muhabbet we ta'zim başa diýipdir-da. Kalbyň sen dol Allah Taala muhabbetinde zikr edip durkaň ýa aýtýar o-da Hudaý Taala Kuranda wezkur rabbeke fi nefsike Rabbym Allah Taala sen öz Rabbyň Allahny öz nefsiňde ýatla tezerru'a we hufýe gelýär. Tezerru zary bilen eje jan diýýäň-a. Jan näde diýýäň-a sen. Şu jan näde diýşiň bar-a şoň bar-a ýüz essesini Allah diýeňde bar-a tezerru edip aýtmaly. Tezerru'a we hifete gelýär. Hufiýa-da gelýär, hife-de gelýär. Gorkup, günäleňi ýatlap, Allah Tagalaň kyýamatyň öňüne barjagyňy ýatlap, şonda gorkup Allah Tagalany ýatlamak. Soňram näme? Bazgeç diýipdir. Bu-da bir dersiň biri. O näme? Fe ma'nahu en yerji'a ba'de kulli taifetin mine zikr thalatha merrat ew hamsa merrat ilel munajat. Şu zikr edip otyň-a, bu gije kabul has zikrimiz, özüň zikr edeňde dört-bäş dagy zikr edýärsiňmi? Eliň serde Ýa Rabbi Allah, meň maksadym seň razylygyň. Saňa ýakynlamak. Ýa Rabbi Alla men her wagt Seň ýadyň bilen bolasym gelýär. Seň zikriň bilen bolasym. Ýa Alla maňa asan et. Ýa Alla men Seň günäkär bendäň. Bilmeýän Sen menden razymyň, narzamyň Ýa Alla. Ýa Alla men Saňa görä bolasym gelýär. Ýa Alla men towfigatymy artdyr. Alla zehnimi aç Ýa Alla, ýüregimi aç Ýa Alla. Men nirde ýalňyşýan Ýa Rabbi Alla. Ýa Rabbi Alla maňa towfik ber diýip zikr etşiň ýaly. Zor Allah Taala doga edip durmaklyk ýa. Sen Hudaýa sen ýalbarsaň bar ahyr Allah seni hidaýat edýär. Hidaýat bolmaly üçin ylym gerek däl. Ylymdan ylymly adamlar gümrah bolupdyr. Ylymdan ylymly adamlar gümrah bolupdyr. Hidaýat bolupdyr, gümrah bolupdyrlar. Hidaýat bolmaly üçin talap gerek. Adamda isleg gerek. Özüň isleseň, Hudaý Taala saňa ýol açýar. Soram näme? Nigahdaş diýýär. Nigahdaş diýerler näme? Fe huwe ibaratun an terdil hatarati ahadisi nefsi. Feyenbeği en yekune salik mutakayyiden fela yedu hatratan hataratan yahturu fi kalbihi diýipdir. Ýüregiň weswese bolýar, şu weswesäň öňüne geçmeli diýipdir. Ejaza bermeli däl diýipdir. Şah Nakşbend rahmetullahi näme diýipdir bilýäňmi? O diýipdir ki, Yenbeği en yesuddeha saliku fi evveli ma yezhar diýipdir. Şu täze weswese geldimi, ejaza berme ýürege girmekine diýipdir. Sen otyň hamana bir sary bir zadyň bar hyýaly ýüregiňe gelýär. Nefsiň şo bilen oýnaşýar otuň barýar, togalanyşyp barýar. Şo siz içerik girse diýýär, weswese etýär adam diýýär. Özüne garşy meýil etdirýär diýýär. Şonuň ýürege gelmäkä öňüne geçmeli diýýär. Nähili öňüne geçmeli? Derrew Hudaýa sygynmaly bolýar. Derrew Hudaýa sygynmaklyk. Allah Taala özi şony hem başyndan sowýar. Om nigahdaşda barsaň soran näme bolýar? Soran ýatdaş bolýan diýýär. Ýatdaş diýýärler näme? Her wagt her zamanda şu bir soň şu ders şu zatlar gaýym bolsaň bar sen soran ýatdaşda barýaň. Şu Ymam Rabbani rahmetullahyň ýaňky 27-nji mektubynda bar-a. Biziň maksadymyz ýatdaşçy, ýatdaş näme? Hemişe umumy suratynda bir has wagtlar bolmasa Allah Taala ýadyňa düşüpdir. Ýadyňdan çykmaýar. Iýer, içer, ýatar, turar hemişe şol şu görüp duranlygy ýadyňa düşýär-de. Şoňa barmadan üçin näme? Tekge däne ders, a wagt näme boldy? Huş der dem boldy. Her wagt, her zamanda doly Alla taň ryzaýatyny gözlemekdir. Hata eden hem toba etmekdir. Nezer ber gadam ýörýende gözüňe tek edip ýöremeklik. Oturaňda gözüň daş çöwrüň ýalpylyp edip oturmaly, aýagyň aşagyňy gözläp oturmak. Sefer der watan, teleke gyl-häsiýetlerden gowy gyl-häsiýetleri jaýyna getirmeklik. Mujahede etmek bolýar, zähmet çekmek bolýar. Halwat der enjemen boldy. Halwat der enjemen näme boldy dersi? Zehnime gelmän. Her bir ýagdaýda enjemende, ýagny üýşmeleňde-de her bir ýagdaýda Allahdan ýadyňy tapdyrmak. Her wagt her zaman Allahdan ýadyňy tapdyrmak. We şu suratynda ýat ýat diýen näme boldy? Şu öz piriňden alan zikriňi şonda şoňa dowam bermeklik. Allah Taalanyň huzury bilen gabat, şo tur nigahdaşt boldy, ahyrky näme boldy? Ýatdaş bolsa, aslynda şeýle ýatdaşda barmaklyk ýagny. Şeýle bir keýfiýeti biziň ýüregimizde tabylsyn, şeýle bir nisbeti tabylsyn ki, umumy suratynda näme etsin biziň Allah Taala ýadymyza düşüpdirsin ýagny. Onda şondan üçin näme etmek gerek bolýar? Şu ýaňky aýdan zatlarymyzdan geçmeklik gerek. Tekgeden duzak gurupdyrlar. Ki şu gün türkmen il şo tekgeden duzaga hakgaýt mubtala bolupdyr. Sen umumy suratynda şuar bolupdyr, ile görä bolubermelidir. Halka görä bol bermelidir. Tamam şular bot şular bilýäňmi? Şu botlary döwmeli diňe Allahdan ryzasyny gözlemeli. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.